بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hormatly musulman doganlar 2024 Ramazan ayı derslerimize devam edeceğiz. Ramazan ayı musulman doganlar ibadet ayı, Ramazan ayı Kur'an ayı, Ramazan ayına salih amalların esse sowabının köpelýän ayı. Ve bu mübarek ayda bizim ýatlamaly we ýatlatmaly möhüm meselelerimizin biri musulman doganlar bizim yaradılışymyzyň maksady. Bu meseleni biz hemişe özümizden gaýtalap durmaly. Musulman doganlarymyza da ýatladyp durmaly. Töwerek daşymyza, enemize, atamyza, daştawragymyza, musulman doganlarymyza eşdirip we ýatladyp durmaly meseleleriň biri. Ýani bizim bu dünýäde bar bolmagymyzdan asyl maksat näme? Asyl maksat musulman doganlar Kur'an-ı Kerimde Allah Teala'nın haber berşýäli. Bir Allah Teala'ny birläp, Allah Teala'ny tawhid bilen tanap, bir Allah Teala'nın özüne kulluk etmek, ibadet etmekdir. Ve ahli peygamberlerin ümmetlerine birinci bilen öwreden zady, buyuran zady bir Allah Teala kulluk etmek ve şirkten uzaklaşmaktır. Şirk diýilýän ulu günahların ulusy bolan erwet işi terk etmektir. Şondan uzak bolmak, şondan gaça durmakdyr. Kur'an-ı Kerim'in bize birinci öwrediýän zady bir Allah'a kulluk etmek. Tawhid, Allah'ını birlemek, dine Allah'a sığınmak. O şul hem bizim yaradılışımızın maksady musulman doganlar. Şonuň üçin şu meseleni hemişe gözüňizde tutmaly, ýatlap durmaly, ýatladyp durmaly. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresinin 56-njy ayetinde diýär: "Ve ma halaqtul jinne vel insa illa liya'budun." Men jinnleri we insanlary dine maňa ibadet etsinler diýip ýaratdym diýär. Yani tefsir kitaplarymyzda gelýär musulman doganlar Allah Teala'ny tawhid bilen tanap, Allah Teala'ny birläp bir Allah'a kulluk etsinler diýip Allah Teala bizi yaratdy diýip aýdylýar. We diýdik ahli peýgamberler ümmetlerine, halklaryna birinji bilen tawhidi düşündiripdirler. Birinji bilen buyuran zatlary bir Allah'a kulluk etmek, bir Allah'a ibadet etmek. We ümmetlerine haram eden we aga eden zatlarynyň hem iň birinjisi musulman doganlar tawhidin, Allah'a ibadetin tersi bolan şirkdir. Misal üçin Nahl suresiniň 36-njy ayetinde Allah Teala diýär: "Ve laqad ba'asna fi kulli ummetin rasulan an i'budullaha ve ijtanibut tagut." Kasam bolsun, biz her bir ümmete, her bir halka bir resul, ilçi, peýgamber uğratdyk. Bir Allah'a kulluk edin, bir Allah'a ibadet edin we tagutlardan gaçyň, uzaklaşyň diýen tawşyryk bilen her ümmete, her halka bir peýgamber resul uğratdyk diýär Allah Teala. Tagut insanlaryň özleriniň ilahleşdirip Allah'dan gaýry ibadet edýän, sığynýan zatlarynyň hemmesine tagut diýýär musulman doganlar. İsra suresiniň 23-nji ayetinde Rabbimiz Allah Teala aýdýar: "Wa-qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu we bil-walidayni ihsana." Rabbimiz yeketek özüne ibadet etmeýiňizi buyurdy we ene atalaňyz bilen ýaxşy gatnaşykda bolmaklaryňyzy buyurdy diýär. Allah Teala'nın birinji buyrugy näme eken? Bir Allah Teala'nın özüne ibadet etmek. Şirk koşman. Yeketek Allah Teala'nın özüne ibadet etmek. Bir Allah'a sığınmak. Nisa suresiniň 36-njy ayetinde Allah Teala diýär: "Wa'budullaha we la tuşriku bihi şeý'a." Allah'a ibadet edin we ona hiç bir zady şärik koşmaň diýär. Sahih Buhari ve Sahih Muslim'de gelýär. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan ol şeýle diýär: "Kuntu radifan nabiy sallallahu aleyhi ve sellem ala himarin. Faqala li ya Muaz, atadri ma haqqullahi ala'l ibad ve ma haqqul ibadi ala'llah?" Qultu: "Allah ve rasuluhu a'lam." Qala: "Haqqullahi ala'l ibad an ya'buduhu ve la yushriku bihi şeý'a ve haqqul ibadi ala'llah an la yu'azziba man la yushriku bihi şeý'a." Muaz bin Cebel radıyallahu anh diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen bir eşeğin üstünde gidip barýardyk diýär. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasynda oturdum diýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahaba Muaz bin Cebel radıyallahu anh diýär: "Ey Muaz diýär, Allah Teala'nın bendeleriniň üstündäki hakyny bilýärmi?" diýär. Yani Allah Teala'nın bizim bendeleriniň üstünde bir haky bar, yani bizim Allah Teala'nın borjumuz, şonuň nämedigini bilýärmi diýär. We bendelerin hem Allah Teala'nın gatynda bir haky bar, şoň nämedigini bilýärmi diýär. Onda Muaz radıyallahu anh diýär: "Allah ve rasuluhu a'lam." Allah ve Resul has gowy biler diýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Allah Teala'nın bennelerin üstündäki, bennelerin boynundaky haky bennelerinin Allah Teala'nın yeketek özüne şärik koşman ibadet etmekleri diýip aýdýar. We bennelerin bolsa Allah Teala'nın gatyndaky haky özüne şärik koşman ibadet eden bennelerine Allah Teala'nın azap bermezligidir diýär. Diýmek, musulman doganlar şul aýdylanlardan belli boldy, bizim yaradylışymyzyň maksady diňe bir iýip içip neslin dowam etmegi däl, bizim şu dünýäde bar bolmagymyzdan birinji maksat yeketek Allah Teala'ga şärik koşman ibadet etmek.
Allah Taala'ny dogry tanamak, tawhid esasyna Allah Taala iman etmekdir. Ve ahli peýgamberler ümmetlerine birinji bilen tawhidi düşündirdiler, Allah'a ibadeti düşündirdiler we şunyň tersi bolan şirkden hem äga etdiler. Ve şu meseleni musulman doganlar biz gowy öwrenmeli, ýatlap durmaly, ýatladyp durmaly. Alhamdulillahi rabbil alamin.